Näçe lafzyň hakynda sorak bolagly, şolaň manasyny açyklamasyny istediler. Awlaşsana mollaň manasy näme? Bir näçe ýyl hüjrede geden adama hatda ders berýän mollalar damylla diýilýär. Oň manasy näme? Damyllalykda näçe ýyl gelipde soram ahun bolýar, ahunyň manasy näme? Belli ahunlaryň içinde belli adamlar takdir diýär. Takdirin manasy näme? Bu il arasında ulamalardan da ba umum bizim aramızda garaşçılardan ne kadar adamlar sofi diýilýär. Sofin manasy näme? O bazen bizim aramızda evliyaullah falani Allah, ol evliyaullah kim Allah'ın velisi kim o deyip de şu form lafızları bizim aramızda kullanılıyor. Şunun manasy näme Müslüman doğun. Açık Kur'an'ın ne kadarlarına kitapta gördüm, ne kadarlarına ustadlardan eşittim. Molla diýdigi, Kur'an'da gelýär qalel mela'ullezine. Mela diýdik başlyk diýip aýtdyk. Mümkin geçen zamanlarda bizim Türkmen ilimde öz oğullarını mollaçylyga berilende şoňa bir ýagşy gümen başlyk dine başlyk boljak diýip şo taýdan şunu kullanamaly. Wallahu alem. Şu bir oğlan şo bir hefse gitdiýär, yani Kur'an hefsetmene gitdiýär şeýdem. Şu wagtda şoňa hafiz diýilýär. Hani ki hafizy Kur'an del, Kur'anyň hem hefseden adam del. Emma şu wagtdan şo oğlana bir gewün hoşluk bolsun diýip şey diýip bakym aýdylýar şoňa. O bizde kadim zaman Türkmen ile şu oğulların ilmi koverenler şoňa molla diýilmeklikden şu mana maksat bolup başarýar ki ha men oğlum başlykçy, dine başlyk, diyanata başlyk, İslam'a başlyk boljak diýip şoň şu wagtdan bir gewün hoşluk edip şoň öz gadryny, kıymatyny il arasynda şoň galdyrmaklyk bolmaklygy mümkin musulmandyň. Pedende bir mana näme boldy? Qalel mela'ullezine molla diýeni başlyk mana boldy. Ama o bir manada da bolamaly. O da näme? Mela'el femudi. Agry doli. Yani doli. Molla yani doli. Nämeden doli? Bu şu wagtda hini täze berilipdir. Hini dolan adı yok. Hini ýankylyk, ýagşy gümen geljekde ilmden, aqidadan, imandan, ihlasdan, amaldan doljak men oglum. Şu turatyny şu taýdançylara molla diýilmekdir mümkin yani. Peton iki däne mana boldy. Başlyk diýen mana boldy mollada. Ya doli. Nämeden doli? İman, aqidadan, ilmden doli. İnşallah geljekde doljakda. Bu bir mana. Bu iki manasyň hakynda bolýar. O bir näme damylla diýilýär. Bir ola qorak mollalar bolýar hüjrede başlyk bolýarlar. Ders vermede başlyk bolýarlar. Ders almada başlyk bolýarlar. Ulata şol hüjreň işlerini dogrulamada başlyk bolýarlar. Onu şol damylla diýilýär. İkisi de dama yedumu. Damulla yani Allah daimi etsin diye aytdı. İkisi Arabi lafzı. Yani bir hayır doğa öğrenilen olukana damullah diye. Allah sen daimi etsin, Allah sen qoruýsun, Allah Teala seni öz hifazatında saklasın deyip şu öğrenilen olukana bir ýagşy doğa musulman doğun. Ahun diye aytdı näme? Bir ahun diye aytdı mümkin ahdan ihwandan allanmasın. Yani doğullar. Onu yani Mamusta Ayyub Genci hafizahullah taala bir kitabın haşiyetini yani Mektubat İmam Rabbani rahmetullahi rahmet çekipdir. Şonu cilit çap çıkardı. Etene haşiye orada kan tahqiqat ettir. Şoň etegini men gördüm. Ahun yani doğullar, beraderan, doğullar diýip mana berdi. Şu taýdan şoň şu mana aşyna göre ahwa ihwanun allanmaly. Kenem ha biziň şey doğullumuz, dini doğullumuz diýip de barakim. Şu turatynda tanysyn, tanymasyn, şoňa dini doğun diýip turatynda at takylmakla mümkin. Ondan sonra takdir diýilýär. Takdir diýdigi qassara yuqassiru taqsiran. Yani belli bolşundan ustadan işten gurmayt yani. Belli bolşundan qadim ulamalar Bukharadan belli okup gelenlerine olar ohlata allama diýipdir, danışment diýipdir. Ulata aňyrbas ilmiýeten diýipdirler. Ola muhtelif atlar gullanýarlar. Odam şu zamanyň ulamalary belli bolýar, tawazu edipdirler. Pesperlik ihtiýar etdirler ki kardeş bir de falan diýip aýtmaň, bir de taksir diýip aýdın. Yani näme? Etjek işini bagşlan. Etmeli işini dini taýdan, imani taýdan il arasynda çekmeli zähmet taýdan dogry suratynda ýerine ýetirip bilmeýän adam bir de şey diýip aýtsaň gawrak bolar diýen mana bilen şol öllerine taksir diýen şekilde. Muňa hakynda wallahu a'lam bis-sawab. Ondan sonra yeni bir laf var. Onu yani başta aytmak ýalnys maktım diýilýär. Taksiriň oğlanlaryna maktım diýilýär. Olata bir hüjreň başlygy var. Olata şol hüjreň banisi var, hüjreň tiken adam oğlanlaryna näme diýerler? Maktım diýilýär. Maktım diýip aýtdygy hyzmat edilnen. Şol umumy toratynda ustadyň şagirdlerine hyzmat edilýär. Şoňa maktım diýmekligi bu da näme? Şol hyzmat edilnen ýen şeýle bir manany öz içine alýar. Sufi diýdik näme? Sufi iki mana beripdirler. Biri şol kadim zamanda çyn hudaýlykly adamlara sufi diýilipdir. Sufi yani safi. Yani arasa adamlar.
hudaylıklı adamlar deyip kadim ulamalar bir tasavvufta, hakkani soğukçılıkta, bir sürü megamati dadı teyette, bir topar dereceler iyi olan adamlar var. Şolara soğufu deyip bir cüdeyagane bir lakap verilip durur. Bir cedid, bir Peygamber Kudası'nın sonra bir cedid bir dönen manalar bular yani. Şun berde de şu atken manalar döneğirler. Bu da nerede taftır deyip olmuyor. Yani şu atı var yakin bir ilmi, bir belletmeden çürüyüm, belli ediliyor ama bu hafız bir hafızı Kur'an diye. Müyan kaçma ona damullah diye, ona ahun diye. Böyle fakat payahayı ilmini o şöyle adamın ne derecede ilmi bilme var. Şöyle adam diyanette ne makam var şunu belli etmedi şimdi Müslüman da. Sufi bir manada ne bolli? Yani safi. Arasa adamlar diye ayttığı. O bir manada ne? Sufi yani yankı koyunun yüğüne değil ya da. Koyunun yüğüne suf değil ya. Şu koyunun yüğüne suf değil. Şey ala kadim zamanla bir tavır adamlar ki şey din diyanatta hulata nefslerin tertine şeriatı kadar amel edecek oturlar. Bir kullanın dağıtlar ne muttur şu yani 3 mekkalak bir neftinin töymeyen dağıtlarını geyiptirler. O şol adamlar belli olsundan şol koyunun yüğü bilen şuna sufi demekliği suratında mınna tezkirli oliyanın mukaddemesini suratına gördüm. Vallahu a'lemu bis savab. Ondan sonra Evliyaullah deyip neyme dedi? Evliyaullah dediği neyme? Evliyaullah'ın yani Allah'ın dostları deyip ayttığı. Veliyullah deyip ayttığı Allah'ın dostu deyip ayttığı. Oğlum şeriatta Evliyaullah Allah'ın dostları deyip hem imanlı adamlar deydi. Allahu veliyullezine amenu. Allah Teala hem iman getiren adamların başlığı, serperesti, işini doğrulayan ve huve yetevelles salihin. Qava adamların imanlı adam Allah Teala öyle şolan hem işten doğrulamak boynattır. Şeriatta otam yan kayçım yani şu doğrultusunda. Onlara umumi Müslümanlara ne diyor ya? Veliyullah dedi. Ama orfta şiir arasında bir keramet zahir oluyor da bir İyinin arasında bir yok tatlar zahir olmadı var. Bazen adamlar ama soğuk üstünden yürüyüp geçsin. Anı kamanı. Ya şuna başka bir genç atları botun. Şolara Allah'ın veliyeti. Elbette bir görünmüyor o da. Haydi bir adam vücudundan genç at sadır bolun. Şu Allah'ın veliyeti mi ya veliyetini bilecek o ne beni bolup bir şeriata var bolyanmadı. Haramdan kaçyanmadı. Mekruhdan kaçyanmadı. Şöpheden kaçyanmadı. Şu vücudundan bir genç at göründe ona keramet diyor. Yok. Bolup bir şeriata var de halaf sünnet taatları haram taatları kullanıp ketip haram taatları etik ketip haram akıl çektirip ketip oradan. Ağlaca da açılarda kullanıp ketip oradan. Yok taatları ketip moda. Onlardan vücudundan genç attı göründe ona istidraj diye. Mekre ilahi diye ona. Allah Teala'nın dostu belki ol. Allah Teala'nın düşmanı ki Huday Tebarek Teala o adam hakkında gumrah etmekte kastettir diye. Her şu görünür şehette Allah Tebarek Teala kutaylar mağfiretin. Vesselamu aleyküm.